sağ bolsunlarymyzy aýdýarys. Siziň hem işiňizde uly üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsüregizden arzu edýäris. Maýa Mölim, Şemşat Mölim biziň Türkmenistan Melkenler Mekanaty gepleşigimize gelip gatnaşyp täsirli, gyzykly beren görüňleriň üçin köp sağ bolsunlarymyzy aýdýarys. İşiňizde uly üstünlikleriň ýaran bolmagyny, janyňyzyň sag bolmagyny tüýsüregizden arzu edýäris. Fursatdan peýdalanyp biz ýaşlary okumagy, döretmäge ki mümkinçilikleri döretip berýän Gahyrman arkadagly Gahyrman Serdamyzy köp sag bolsunlarymyzy aýdýarys. Gahyrman arkadagymyzyň, Gahyrman Serdamyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň elminde ama rowaşlyklary beslenmegini tüýsüregizden arzu edýäris. Ine şu fursatda Türkmenistan Melkenler Mekanaty gepleşigimiziň şu gezekki sanyny geçirip gutarýarys. Türkmenistan Melkenler Mekanaty gepleşigimizi alyp bardy. Magtumly adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň biologiýa fakultetiniň mölimi Öwgüzlywa aýnadyk. Hoş, sag bolun. Rızgıl Paýdarlar Täjerçilik banky şahsy taraplar üçin internet bank we mobil bank hyzmatyny hödürleýär. Bu hyzmat arkaly müşteriler öz hasaplaryny öz başlyk dolandyrmak. Bankyň, şeýle hem beýleki banklaryň müşterileri bolan şahsy taraplaryň bank kartlaryna hemde hasaplaryna pul serişdelerini geçirmek. Adatça köp ulanylýan tölew tawşyryklarynyň nuskalaryny almak hemde şol nuskalaryň esasyna täze tölew tawşyryklaryny döretmek. Müşteriniň öz hasaplary boýunça galanylaryny we hereketlerini görmek we çap etmek. Karzylar we goýumlar boýunça maglumatlary görmek we olary dolandyrmak. Bank tarapyndan iýerilýän maglumatlary almak. Bank bilen habarlaşmak we soraw jogap alışmak. Daşary pullarynyň kymmetini görmek ýaly mümkinçiliklerden peýdalanyp bilýär. Rızgıl Paýdarlar Täjerçilik banky elmydama seniň hyzmatyňyzda. Beyik yaşaysın belent mukami, Türkmen medeniyeti, Türkmen sungatı, Bağ ovazdan coşuryar gül mekani, Türkmen medeniyeti, Türkmen sungatı. Arkadağım berdi, dowamat dowam. Watanyň ýüregi, durşuna owad. Parahatlyk sazy, geljege rowan. Türkmen medeniyeti, Türkmen sungaty. Arkadaglyk Gahryman Serdarymyz, ýüregege çekýär köňül tarymyz. Ussady zehine şa serpayymyz, Türkmen medeniyeti, Türkmen sungaty. UNESCO'dan ornally kuştepdi. Aydym tansyn, elem jahan ışık tapdy. Mukam daraqtydy dünýä
müşk sepdi Türkmen medeniyeti, Türkmen süngaty. Mukam dey parladım yaşıl baydağı, sunwatun bayramy köngül öýdümi, arka dağın parahatlyk aýdymy, Türkmen medeniyeti, Türkmen sunwaty. Arkada şan verip açtı bir baby, Türkmen medeniyeti ajap kitabı, ile döwlet geler bolsa sag çawy, Türkmen medeniyeti, Türkmen sunwaty. Milli lider arkadağımı diyasatın, arkadağlı serdarımı diyasatın, yine yaya dünya diyasatın, Türkmen medeniyeti, Türkmen sunwaty, Türkmen medeniyeti, Türkmen sunwaty. Ýer bilen paýtagtymyzyň günorta günjeginde bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. 500 orunluk Aşgabat şäher köpügli hassahanasynyň düýbüni tutmak dawarasy ýokary ruh welentlige beslenýär. Bu ýerde aýdym saz we tans toporlarynyň şowkuny çykyşlary ýaýbanlandyryldy. Ilki bilen meclisiň başlygy hormat prezidentimiziň ýurdumyzyň saglyk goraýşy we derman senaty işgärlerini gün münasibetli iýbiren gutlawyny okady. Gutlawda bellenşýäli paýtagtymyzda, arkadaş şäherinde we vilayatlarimizda iň kämil enjamlar bilen üpçündilen häzirki zaman almy kliniki we bejeriş anyklaýyş merkezleri, şifaxanalar, saglyk öýleri, yerli çygymallardan derman öndürýän kärhanalar gurulyp, garaşdy watanymyzyň taryhyna şöhratly sahypalar ýazylýar. Bütün dünya saglyk goraýyş guramasy tarapyndan ikrar edilen nusgalyk işler amala aşyrylýar. Döwlet başçylygymyzyň gutlagy uly ruh ferentlik bilen diňlenildi. Çykyşlarda bellenşýäli, ýurdumyzda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy bolan adamyň saglygyny goramaga aýratyn ähmiýet berilýär. Gahrman arkadamyzyň başyny başlan döwletli başlangyçlary hemde hormatly prezidentimiziň taýsyz tagallalaryny netijesinde sanyjy ýyllaryň içinde watanymyz dünýäniň iň ösen saglyk goraýyş ulgamly döwletleriniň hataryna goşuldy. Munyň şeýledigine ýurdumyzda gurulyp bulanmagy berilen we häzirki wagtda gurulşy dowam edýän saglyk merkezleri şaýatlyk edýär. Bu desgalarda innowasiýon tehnologiýalaryň hemde dünýäwelik kompaniýalaryň öňde barjy enjamlaryň iýişiň ornaşdyrylmagy, türkmen hunarmenleriniň dünýäniň ýerli lukmançylyk merkezlerine hunar taýýarlyklaryny geçmegi, ilata hödürlenilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary derejesini üpçün etmäge, takyk anyklaýyş we bejergi işlerini geçirmäge, ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň ortaça ömür dowamlylygyny ýokalandyrmaga mümkinçilik berýär. Soňra dawaranyň esas pursatlaryna orun berildi. Bu ýerde Aşgabat şäher köpügli hassahanasynyň gurulşyk meýdançasynyň düýbi tutuldy. Bu merkezde häzirki zaman lukmançylygynyň iň döwürwap tehnologiýalary ornaşdyrylyp, onda adamlaryň saglygyny berkitmekleri hemde ýokary hili lukmançylyk hyzmatlarynyň peýdalanmaky üçin şertler dörediler. Dawara gatnaşyjylar halkymyzyň saglygy we rowasy baradaky ýzyderli aladalar üçin gahrman arkadamyzy hemde hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle-de paýtagtymyzyň bagtýarlyk etrawynyň garadaşaýak ýaşaýyş toplumyny gurulan döwürwap saglyk öýüniň açylyş dawarasy
Saglyk goraýşy we derman senagat işgärleriniň gün münasibetli guralan giyin gerimli çäreleriň üstüne ýetirdi. Ýygnananlar medeniýet we sunwat ustadlarynyň ýeni ýitiren aýdymdyr saatlaryna tomaş etdiler. Ýeni ýitirilen aýdymlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne hormatly prezidentimiziň başçylygyna hem-de gahrman arkadamyzyň saýasyna ýetilen belin sepitliň, gazanylýan üstünlikliň, halkara parahatçylyk we ananşmak ýylynyň bagtyar ýaşlygyň wasfy belintini ýetirildi. Dawrada çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne uly ösüşýär. Belin sepitleri beslenýän ulgamlarda gazanylýan üstünlikleriň miýzemez bünyady adam hakyna aladydan göz başalýar. Şunu jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy bolan adamyň saglygyny gormak. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukman Arkadamyzyň başyny başlany we häzirki wagtda hormat prezidentimiziň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýandygyny aýratdyny noktadylar. Dawranyň dowamyny binanyň gurulşygyna tapawutlanan gurulşçylary hormat prezidentimiziň adyndan sowgatlar gowşuruldy. Soňra dawra gatnaşýanlar saglyk öýüniň enjamlaşdyrylýşy bilen tanışdylar. Saglyk öýüniň desgalary toplumynyň gurulşygy Nesip Toprak Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan ýerine ýetiriilip, onuň esas binasy 2 gatdan ibaretdir. Bu ýerde daşary döwletleriň iri öňmöndirjiliğiniň iň kämil lukmançylyk we tehnika enjamlary hem-de saglyk goraýyş maksatly serişçileri bilen üpçün edildi. Saglyk öýünde gaýra goýulmasys tiýiz kömek merkeziniň çagyryş gullugy, şöhre bilen anyklaýyş, barlykhana, anyklaýyş we maslahat beriş, maşgaly lukmanlar, dolandyryş, dezinfeksiýa, sterilizasiýa bölümleri bar. Saglyk goraýyş işgärleri bu bölümleriň otoglarynda ornaşdyrylan enjamlar we olaryň aýratynlyklary barada dawra gatnaşçylary ýakyndan tanışdyrdylar. Ýarymyzyň çar günjeginde döwrewap saglyk merkezleri ýygdyderlik ulyp ulanmagy berilýär. Muny ýurdumyzda giňden bellenýän saglyk goraýyş we derman senagat işgärleriniň günüň ulgama degişli ýer desgalaryň açylyş we düýbün tutmak dawrlaryny beslenmek hem aýdyň şaýatlyk edýär. Saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda insan saglygyny gorumak, sagdyn durmuş ýöreliglerini wagt etmek, beden terbiýany we köpçülikliň sporty işleňleşdirmek babatda köp işler durmuşa geçirildi. Keselleri anyklamak, bejermek, öňlenmek boýunça öňde barja usullar we innowasiýon tejribeleri iýçe ornaşdyrmakda. İnsan ömrüniň dowamlylygyny uzaltmak, elýeterli hem-de ýokary hili lukmançylyk hyzmatlaryny üpçün etmek babatda oňy netijeleri gazanyldy. Şunda dünýäniň öňde barja öňmöndirjiliğiniň iň kämil enjamlary ornaşdyrylan döwrewap saglyk öýleri ilatyň saglygyna ýygyderli lukmançylyk gözegçiligini amala aşyrmakda, keselleriň öňüni almakda, gaýra goýulmasy lukmançylyk hyzmatlaryny hödürlemekde. Saglyk babatda adamlar bilen saglyk goraýyş işgärleriniň arasyna ýygyjam gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna möhüm ähmiýet eder. Dawra gatnaşçylar täze saglyk öýüniň ulanmagy berilmegi bilen bu ýerde zähmet çekçe kunärmenler tüý sürekden gutladylar. Saglyk goraýyş işgärleri özleri barada edilýän aladalar. Döredip berýän döwrewap şertleri üçin gahrman arkadamyza hem-de hormat prezidentimize alkyşlaryny aýtdylar. Saglyk goraýyş we derman senagaty işgärleriniň gününe gawatdanyp geçirilýän saglyk goraýyş, bilim we sport berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne atly halkara sergisi we onuň çäklerini ilmassat geçirildi. Her ýyl geçirilýän bu çäre degişli ulgamlarda ýurdumyzyň gazananlary bilen tanışdyrmagy, lukmançylyk ilminiň soňky gazananlaryny saglyk goraýyş ulgamyna ornaşdyrmagy we daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklar mundan beýlekde puturandyrmagy ýardam berýän möhüm ähmiýetli çäreleriň biridir. Saglyk goraýyş we derman senagaty, bilim ministrlikleri, beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetinde Sewda senagat idaresi tarapyndan belelikde guralan ýöretilişilen serginiň açylyş dawrasy ýokary ruhunyntiga beslenýär. Halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna saglyk döwlet maksatnamasynyň kabul edilenine 30 ýyl doldy. Bu maksatnama gahrman arkadamyzyň başlanýy hem-de günden güni ýol başlygyna işlenip taýýarlanyldy. Geçen ýyllaryň dowamynda bu ugurda ägir tulişler durmuşa geçirildi. Gahrman arkadamyzyň ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamyny ösdürmek boýunça başyny başlayan özgörtmeleri, arkadal gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli dowam etdirilýär. Dawra gatnaşçylar hormat prezidentimiz arkadal gahrman serdarymyza Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagat işgärleriniň güni hem-de saglyk döwlet maksatnamasynyň 30 ýyllyk münasibetli şeýlekim saglyk goraýyş babatda bitiren aýratyn hyzmatlaryny göz öňüne tutulyp, mähruwan halkymyzdan gelip gowşan teklipler esasyna Türkmenistanyň at gazanan arxitektor diýen hormatly adyny dakylma bilen tüý sürekden gutluglaryny beýan etdiler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne bagtyar çağlarymyzyň okap, öwrenip, ilim bilimli, giň dünýä garaýşly, sagdyn bedenli, edep terbiyeli, watany we pal bolup ýetişmekleri üçin ýurdumyzda uly işler alınıp barlýar. Ýakynda Lukman arkadamyzyň başlangyjy bilen Gurbanygul Berdimuhammedow adyna howandalygy mätäş şaglary himayet bermek boýunça haýır sahabat gazyny tarapyndan paýtagtymyzda ýerleşýän
Jahan Döwürçülük Merkeziniň maddi enjamlaryny binýadyny berkitmek, döwrüwap başdyrmak barada karara gelindi. Munyň özü Jahan Döwürçülük Merkeziniň işini döwrüwap alyp barmakda möhmehmeti ýedir. Ýurdumyzda giňden bellenilýän saglyk goraýşy we derman senaty işçileriniň gün münasibetli Gurbanyl Berdimuhammedow adyna kowandalygy mätäç şaglary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gazinasynyň gollawy bilen Jahan Döwürçülük Merkeziniň çaglary Aýdym Saz Topawnyň ilkinji gezek çykyş etmegi bayramçylyk dawratyna uly sowgat boldy. Soňra hormat prezidentimiziň foruma gatnaşçylary iýberen gutlawy kolly. Döwlet başçymyzyň nygty işýaly. Garaşdyrlyk ýyllaryna döwletimiziň berk binýatly milli saglyk goraýş, bilim hemde sport ulgamlary kemale getirildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe hem ýurdumyzyň saglyk goraýş, bilim we sport ulgamlary uly ötüşleri başdan geçirýär. Halkymyzyň saglygy, awadan we bagtyar durmuşy biziň alyp barýan işlerimiziň esasyny düzýär. Jemgyýetimiziň we döwletimiziň iň ýokary kymmatly bolan adamyň saglygyny goramak döwlet siýasatymyzyň ileri tutulýan uğurlugynyň biri bolup durýar. Milli bilim ulgamyny toplumlaryny kämilleşdirmek çägini eziz ýarymyzda häzirki zaman kompýuterleri, okuw tehnika enjamlary, interaktiw multimedia tehnologiýalary bilen üpçünedilen ähli görnüşdäki bilim edaralaryny, aýratyna çağlar baglany, orta mekdepler we döwürçülük merkezlerini özünde jemleýän täze bilim toplumlaryny giň-gerim bilen gurmagy dowam etdirýär. Ýurdumyzda beden terbiýe we sport ulgamyny ösdürmek boýunça hem toplumlaryň özgörtmeleri amal aşyrýar. Hormat prezidentimiz gutlawyny belleýär. Hormat prezidentimiziň gutlawy uly ruhberentlik bilen kabul edildi. Soňra dawranyň köp sanly mehmanlary halkara sergide ýaýwanlandyrylan diýwarlyklar bilen tanışdylar. Her ýyl geçirilýän bu foruma gatnaşýan ýurtlaryň sany ýyl saýyn artýar. Şu gezekki halkara çäre dünýäniň 40 döwletinden 120 goly alimler, lukmanlar, hünärmenler, şeýle-de lukmançylyk enjamlaryny, sport, bilim we ilim ulgamlaryny değişik tehnologiýalary öndürýän hemde hyzmatlar hödürleýän
180'den gowrak öňde barjy kompaniýalaryň wekilleri gatnaşýarlar. Arkadaş şäheriniň saglyk goraýyş ulgamyny gazanan üstünlüklerini bagşlanan sergi bölümini Gurbanyl Berdimuhammedow adyna howandalygy mätäşçilary himayet bermek boýunça Hayır Sahabat gaznasynyň durmuşa geçirýän milli we halkary derejedäki asly işleri ul ekranlarda video şekilleriň üstünden täsirli beýan edilýär. Gaznanyň esaslandyrylan gününden bäri köp wagt geçmedik hem bolsa, çağlaryň saglygyny gorumak we öňde goýulan maksatlary we wezipeleri ýetmek uğruna giňgerli işler alınıp barly. Ýurdumyzyň welaýatlarynyň, iftiraplarynyň we şäherleriň hassahanalary şol sany olaryň çağlary bölümleri üçin zerur bolan lukmançylyk enjamlary satyn alyp, häzirki zaman tiz kömek awtologlary sowgat berildi. Hayır Sahabat gaznasyndan howandalygy mätäç çağlary paýtagtymyzyň hemde ýurdumyzyň welaýatlarynyň lukmançylyk edaralaryna durly operasiýalary geçirmek, olaryň bejerigileri üçin çykdyjylar tölenilýär. Munyň öz ata-babalarymyzyň insanperwer ýörelgileriniň häzirki döwürde gahrman arkadamyzyň parasatly başlanmaçlary we arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallalary netijesinde täze mazmun bilen baýlaşdyrylýandygynyň görkezijisidir. Çağlar döwletimiz tarapyndan aýratyn üns alada bilen gurşalýar. Özüne birnäçe desgalary birleşdirýän Gurbanyl Berdimuhammedow adyna Çağlar sagalyş dikelliş merkezi arkada akylly şäheriniň durmuş düzüminiň möhüm bölegidir. Bu ýerde çağlaryň saglyklary bejerilýär we dikellilýär. Şeýle hem sagalyş dikelliş merkeziniň çağlar bagyna terbiýelenýän çağlaryň durly oýunlary arkaly pikirleniş we dörejilik mümkinçiliklerini ösdürmek üçin netijeli usullar peýdalanylýar. Arkada medisina klaster management karhanasyny saglyk goraýyş ulgamyny gündelik peýdalanylýan lukmançylyk serisiýetleriniň görnüşlerini, şol sany ýokary ekologik talaplara laýyk gelen pamyklary, dokulmadyk matadan birgedeklik agyz burun örtüklerini, başgapary, halatlary, ýorgun düşük taşlyklaryny, aýakgap örtüklerini, hassahanalary üçin zerur bolan saglyk maksatly serisiýetler öndürmek işi ýola goýuldy. Kärhana hil managementiniň ulgam diýen ugur boýunça milli we halkara standartlaryň talaplaryny berkeýär. Mundan başga-da kärhana tarapyndan 6 aýlyk we ondan uly çağlar üçin mikro we makro elementler, vitaminler bilen baýlaşdyrylan süýtli goşundalar öndürilýär. Arkada medisina klaster management kärhanasynyň önümleriniň we çağı ýymitleriniň süýlüň sentýabryna Moskwada geçirilen gözden geçirilişde ýylyň önüme atly altyn medali we değişil diploma münasip bolmagy bir ýerde öndürilýän önümleriň ýokary halkary görkezijligine laýyk gelýändigini tasdiqlaýar. Ýakyn geljekde Arkadaş şäherine lukmançylyk klaster toplumynyň gurulmagy bilen ýurdumyzda öndürilýän lukmançylyk maksatly önümleriň görnüşleri hasy artar. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň sergi diýwarlygyna ýurdumyzda öndürilýän dermanlaryň we lukmançylyk serisiýetleriniň baý görnüşleri görkezilýär. Döwlet maksatnamalaryny amal aşyrmak çäklerini soňky ýyllarda ýurdumyzda ýerli çygymanlardan bejeriş serisiýetlerini öndürmek boýunça täze karhanalar açyldy. Bu ýerde gahrman alkydamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopediýasyny beýan edilýän dermanlyk ösümliklerden taýýarlanan melhemlik çaýlar mehmanlara hödür edildi. Ýurdumyzyň durly sebitlerine näkis bahanalaryň we saglyk dikelliş merkezleriniň diýwarlyklary serginiň aýratyn bölümini emile getirýär. Häzirki günde olaryň her biri saglygy dikeltmek üçin döwrwap merkez bolup enjamlaşdyrylyşy, hödürleýän hyzmatlar babatda dünýä ölçüwlerine laýyk gelýär. Mineral suwlaryň we bejeriş häsiýetli palçyklaryň baý gorlugyna eýe bolan ýurdumyzyň şpahanalary ýylyň ähli pasyna halkymyza ýokary hili bejeriş dikelliş hyzmatlaryny hödürleýär. Halkara forma ýurdumyzyň ozalary gelýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň we okuny ösdürilýän milli saglyk goraýyş ulgamyny durmuşa geçirilýän ýeri taslamalara gatnaşmagy gyzyklanma bildirýän kompaniýalaryň işiň gatnaşýandygyny bellemek gerek. Stasionar we göçme rentgen enjamlary, ultrases bağlaw toplumlaryny we kompýuter tomograflaryny öndürmäge ýürütilýän kompaniýalary bu wagtda özüniň iň soňky gazanylary bilen tanışdyrýar. Bu düzümüň ýakyn hyzmatdaşy Seda Medsal kompaniýasy bolsa, barlygyny anyklaýyş üçin enjamlar toplumlaryny getirmek we gurnamak hyzmatlaryny hödürleýär. Umuman halkara sergi diňe bir ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamyna ýeten sepetlerini giňişini açyp görkezmek bilen çäklenmän, eýsem dünýä lukmançylygynyň iň soňky gazananlary bilen tanışmak üçin hem amatly mümkinçilikdir. Ol işgörler üçin täze biznes başlamaçlary ilerletmek, lukmançylyk işgörler üçin tejribe alşmak üçin amatly meýdançadyr. Şeýle hem bu ýerde dünýäniň durly ýurtlaryndan gelen ökde hunarmenlerden durly saglyk maslahatlaryny alyp bolýar. Ilatyň ilim we bilim derejesiniň ýokary bolmagy edil saglyk ýary her bir ýurdun gymmatly baýlygy bolup durýar. Şunuň bilen baglykda giňgerim halkary sergide ýurdumyzyň ilim bilim kuwaty bilen ýakyndan tanışmak mümkin. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Ilimler Akademiýasy we ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleri ösen tehnologiýalaryň esasyny täze dörejilik oýlap tapyşdyry bilen giň halk köpçüligini tanışdyrmaga uruns beripdirler. Şol işleriň köpüsiniň ýurdumyzyň ýaşagyny değişildigi
aýratyn buýsundurjydyr. Watanymyzyň daýanjy bolan ýaşlar ykdysadyýetyň durly uğurlugynyň sağlyjykly ösüşine iterik berýän ylmy gözlegleri alyp baryp, ýurdumyzyň ylym bilim kuwwatynyň mundan beýlekde artmagyna sallamly goşun toşýarlar. Olaryň dörejilik işleriniň birnäçesi halkara ylmy jemgyýetçiligi tarapyndan hem ikrar edilýär. Mundan başga-da ýurdumyzyň ýaşlary Avril halkara ders olimpiadalaryna işin gatnaşyp baýrakly orunlara münasip bolýarlar. Bu üstünlikler ýokary okuw mekdepleriniň diýwarlyklaryna özüniň aýdyn beýanyny tapýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaşlarynyň dünýäniň iň öňde barjy ýokary okuw mekdeplerinde bilim almaklary, hünär taýdan kämilleşmekleri üçin ähli şertler döredilýär. Ýaşlaryň beden we ruh taýdan saglyşykly ösmegi, döwür wagt bilim almagy, terbiýelenmegi, boş wagtlaryny peýdar geçirmek üçin ähli şertler döretmek. Milli bilim beriş ulgamly hiltaýdan ösen döwletleriň derejesini çykarmagyň esas şertlerdir. Şulardan uğranyp bilim ulgamly ýzyderli döwür wagtlaşdyrmaga, bilim bermek işine täze tehnologiýalary, okuw tehnika enjamlaryny ornaşdyrmaga, bu urda iň gowy dünýä tejribesinden peýdalanmagy we halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge gönükdirilen özgörtmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bularyň hemmesi bilimli, giň gözetimli, ruh bilen zähmetseýär. Watansöýçilik we insanperwerlik ýörelgelerini ygraly nesil terbiýelemekde ulu üstünlikleri gazanmaga ýardam berýär. Hormat prezidentimiziň parasatly durmuş uly siýasaty netijesinde häzir günde Türkmenistan sagdynlygyň we ruh welentligiň ýurt hökmüne ikrar edildi. Saglyk goruş, bilim, sport ulamynyň gazanan üstünliklerini bagşlanyp geçirilýän ýürütülüşlerin forum ýurdumyzyň degişli urdak ösüşini öz boluşy siýasatdyr. Forum innowasion tehnologiýalary we giň halkara hyzmatdaşlygyna esaslanyp, milli lukmançylygy, bilimi, sporty kämilleşdirmekde täze pikirler we çemeleşmeler teklip edýär. Halkara sergide ýurdumyzyň saglyk goruş, bilim, sport ulgamynyň ösüş tepkini, Türkmenistanyň lukmançylyk ilmini we senagatyny, ilatyň saglygyny gorumakda, milli bilim, sport ulgamlaryna ýeten sepitleri we ägirt ul kuwwaty, şeýlekem daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň bu ulgamdaky işin gatnaşyklary barha artýan gyzyklanmalary öz beýany tapdy. Hormat prezidentimiziň bilim siýasatynyň esas maksady ýurdumyzyň her bir raýat üçin bilim almagyň eliteli bolmagyny gazanmakdan. Her bir adamyň bilim babatdy öz okuwyny zehinin dol ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaretdir. Häzirki wagtda özleriniň köpügli zehinlerini we okuýuplaryny ýüze çykarmak wagtda Türkmenistanlaryň ýaş nesil üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu urda görülýän toplumnyň çäreleri hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertleri üpçün etmäge gönükdirilendir. Geljekde ýaşlarymyz eziz watanymyzy täze belentliklere çykarmalylar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwri ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen önämli öňe barýandygyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa, bilimiň we dörejilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, alam tehnika täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilendir. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş nesil milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esasyny terbiýelemek hormat prezidentimiziň ýol başçylygyna, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne amal aşyrýan giň möçüli özgörtmeleriň esasy uğurlarynyň biridir. Bu ulgamda özgörtmeleriň üstünlikli amal aşyrylmagy, okutmaň öňde barjy usullaryny giňden ulanmak, ýaşlarda döwür wagt hünär endiklerini kemale getirmek, ýokary hünärli işgärler taýýarlamak bilen baglanşyklydyr. Gahrman arkadamyzyň belli eşýaly biziň esas wezipämiz halkymyzyň taryhyny öňet bilýän, ýurdumyzyň häzirki döwürde gazanýan uly üstünliklerine buýsunýan, garaşsyz hem bir tarap Türkmenistan'ın şan şuhratyny hassa artyrmaga çalışan hakyky watançylaryň neslini terbiýelep ýetişdirmekden ibaretdir. Dörejilik gözbaş saglykdan, saglygyň gözbaş bolsa, sagdyn durmuş ýörelgelerinden gaýdýar. Muny Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň diýwarlygynda hem aýdyn gözetirmek bolýar. Onda halkara olimpiadalarynyň ýeňjileriniň kuboklary, medallary we diplomlary görkezilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz tarapyndan başlaşynan we häzirki döwürde arkadaly Gahrman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän giň gerimli özgörtmeleriň netijesinde ýurdumyzyň ähli uğurlary bilen birlikde Türkmen sport hem hiltaýdan täze derejelere çykaryldy. Halkara Olimpiya Komitetiniň we Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agzasy bolan ýurdumyz halkara olimpiya hereketiniň ösürülmegine münasip goşun toşýar. Türkmenistan döwletimiz sport diplomatiýasynyň mümkinçiliklerini, parahatçylygyň hem dostlugyň bähbitlerini gönükdirip, ilkinji nowbatda dünýäniň bileşigi bilen hyzmatdaşlygy ýygyderli putulandyrýar. Halkara forum özüniň köp sanly çäreleri baýda bilen tapawutlanýar. Bu aýratyny halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna giňden bellenýän saglyk goruş we derman senagaty işgärleriniň gününiň watanymyzyň täze taryhyna ýatdan çykmajak seneleriň birini öwrüljekdigini alamatlandyrýar. Halkara forumyň çäklerini Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk ilimlerining doktory, professor Gahrman Arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 17-nji neşriniň we saglyk goruş ulgamyna ýetilen sepitler adly kitabynyň tanışdyrylış dawarlary geçirildi.
Nowataq neşir gahryman arkadamyzyň düýpli ylmy ensiklopediýasynyň üstüni ýitirmek bilen diýarymyzyň ösümlik dünýäsiniň keselleri bejermekdäki möhüm we tebii gowrlar boýunça gymmatly maglumatlary okuyjylara ýetirýär. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 17-nji neşri. Ozalkylarda bolşýaly dermanlyk ösümlikleriň häsiýetnamasy hemde maglumatnama diýen iki bölümden ibaretdir. Kitabyň bablaryny gelip çykyşy ösümlikden bolan gymmatly. Şifaly hazine hasaplanylýan 107 san dermanlyk ösümlik barady. Doğru ve düýpli maglumat berilýär. Çykyşlarda ylmy neşriň diňe bir halkara lukmançylyk jemgyýetçiligine däl. Eýsem giň okuyjylar köpçüliginde hem uly gyzyklanma döredýänligi we uly meşgulykdan peýdalanýanlygy nygtaly. Türkmen topragyny bitýän dermanlyk ösümlikler hemde milli fitoterapiýa baradaky bir öz boluşly ylmy ensiklopedik iş dünýäniň köp dillerine terjime edilip daşary ýurt okuyjylarynyň millionlarçasyna ýetirli dilli. Ol ýurdumyzda lukmançylygyň durlugulary boýunça iş alyp barýan hünärmenleriň gollanmasyny öwrüldi. Gahryman arkadaşymyz milli lukmançylygy ösürmegiň pezelerimiziň paýhasyny we tejribesini, dünýä lukmançylygynyň häzirki zaman meýillerini özünde jemleýän nusgasyny öğretdi. Yerli dermanlyk otlaryň onlarça görnüşiniň, ösümlikleriň kökleriniň, meýweleriniň şolsany, endemik ösümlikleriň dermanlyk häsiýetleri giňişden beýan edilýän bu diýipli ylmy iş okuyjylary adamzadyň gazanan üstünlükleriniň hazinasyna, şol sany lukmançylyk ilmine uly goşun türkmen halkynyň köp asyrlyk tejribesi hemde däpler bilen tanışmagy mümkinçilik berýär. Baý mazmuny ensiklopediýa daşary ýurtly okuyjylary ýurdumyzyň tebigaty bilen ýakynan tanışdyrmagy hem mümkinçilik berýär. Kitap ilmi ýöreligleri ugur edilmek bilen dermanlyk ösümlikleriniň adlaryndan ibaret sözlügi, dermanlyk içkiler taýýarlamagy, olary ýygnamagyň usullary, şeýle hem saklamagyň möhletleri baradaky maglumatlary özünde jemleýär. Gahryman arkadaşymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň täze neşrine tebii dermanxana ýüzleri ýüzlenýän gündogor lukmançylygynyň görnükli alimleriň türkmen tebiplerining nesilden nesile geçip gelýän iň gowy tejribeleri beýan edilýär. Şeýle hem eser ýurtlaryň we halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklaryň şol sany insanperwer ulgamda hyzmatdaşlygyň kime tarapdan puwtalandyrylmagyna goşar. Halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna gahryman arkadaşymyzyň başlangyjy hemde tagalas bilen işlenip taýýarlanan Saglyk döwlet maksatnamasynyň kabul edilmegine 30 ýyl boldy. Gahryman arkadaşymyzyň saglyk goraýyş ulgamynda ýetilen sepetler adly kitaby hem şu geçen döwürde milli saglyk goraýyş ulgamyny ösürmek babatda ýetilen sepetlere bagşlanylýar. Bu döwürde maksatnamadan gelip çykýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetilmegi netijesinde saglyk goraýyş ulgamyny ägür türlü ösüşler gazanyldy. Ulgamyň ähli düzümlerini häzirki zamanyň ösen tejribesi we döwürwap tehnologiýalar ýeňden ornaşdyrylýar. Ýurdumyzyň saglyk goraýyş we derman senaty ulgamyny innowasiýon ötüşi ýolyna gönükdirmek, dünýä ilminiň öňde barjy tejribesini giňden ornaşdyrmak, Türkmenistanyň bu ugrda durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň wajyp ugurlarynyň biri bolup durýar. Munyň öz gahryman arkadaşymyzyň ilatyň saglygyny goramak, ösen lukmançylyk hyzmatlaryny hödürlemek babatda başyny başdan giň gelmi işleriň hormat prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyzyň ýolbaşçylygyny üstünlikli dowam etdirilýändiginiň nowatdaky aýdyň beýany öwrüldi. Saglyk goraýyş ulgamyna ýetilen sepetler adly kitaby ýurdumyzyň saglyk goraýyş we derman senaty ulgamyna durmuşa geçirilen ägür türlü işleri anyk delilleriň, maglumatlaryň üstü bilen täsirli beýan edýän 22 bölümden ibaretdir. Tanıştyrylış döwründe çykyşlarda bellenýär. Garaşdy döwletimizde il saglyk ýurt baýlygyna deňilýär. Şoňa görä-de ýurdumyzda sagdyn durmuş ýöreliglerini ornaşdyrmagy, keseleriň öňüni almagy uly ähmiýet berilýär. Beden hemde ruhtaýdan sagdyn, garaşdy beýtarap watanymyza wepaly, okuyup başarnykly nesilleri ýetişdirmek boýunça giň gerilmi işler alınıp berilýär. Saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda lukmançylyk ulgamyny häzirki döwrüň iň kämil tehnologiýalaryny, öňde barjy dünýä tejribesini ornaşdyrmaga döwletimiz tarapyndan uly möçberdäki serişçiler goý berilýär. Döwlet ähmiýetli aýratyn hukuk derejesi bolan Döwürwap şäherde gurulýan arkada medisina klassteri sanyjy ýyldan watanymyzyň derman senatynyň önümçil kuwwatlyklarını epesli artdyrar. Maslahata gatnaşýanlaryň nyktaşlary ýaly ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamyna gazanylýan ajaýyp üstünlikler türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy, gahryman arkadaşymyzyň başyny başlan hemde häzirki wagtda hormat prezidentimiz tarapyndan ýüzderli durmuşa geçirilýän çoňur oýlanşykly durmuş ugurly döwlet siýasatynyň aýdyň netijeleridir. Halkymyzyň saglygy we awadançylyk hakyna kime tarapyn arada bolsa, döwlet adam üçindir diýen baş ýörelgämizden göz başalýan öňden görüjlükli strategiýanyň baş ugurdur. Şeýle-de paýtagtymyzda Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty işgärleriniň gün münasibetli, saglyk ulgamynyň zähmetde tapawutlanan işgärleriniň sylaglanyş döwresi geçirildi. Zähmetde tapawutlanan saglyk goraýyş işgärleriniň sylaglanyş döwresinde gahryman arkadaşymyzyň binýadyny berkden tutan hemde hormat prezidentimiziň ýolbaşçylygyna, Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulan ugurlarynyň hataryna,
milli saglyk goraýyş we derman senaty ulgamly ösdürmek, halkymyzyň saglygyny, bagtyar durmuşyny we awadançylygyny üpçünetmek boýunça anyp balyan tutumly işleriň halkara derejesinde de giňden ikrar edilýändigini ýytaly. Kimde gazanylan bu ajaýyp üstünliklerde saglyk goraýyş we derman senaty ulgamyň işgärleriniň uly paýynyň bardygy bellenildi. Dawrada hormat prezidentimiziň gol çeken degişli resmi namasyna laýyklykda ýurdumyzyň saglyk goraýyş we derman senaty ulgamynyň münasip bolan birnäçe işgärlerini sylaglary gowşuruldy. Hususan ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamynyň işgärleriniň birnäçesi Türkmenistanyň watana bolan sevgisi üçin diýen medali bilen sylaglandylar. Şeýlekem olaryň birnäçesini Türkmenistanyň halk lukmany we Türkmenistanyň at gazanan saglyk goraýyş işgär diýen hormatlatlary dakyldy. Döwlet sylaglary gowşurylan saglyk goraýyş ulgamynyň işgärleri şeýle hormaty berkarar döwletimiziň garaşdyrlygyny we öz ygtyýarlygyny putulandyrmakda, saglyk goraýyş işini ösdürmekde, adamlaryň saglygyny dikelip, ýurdun baýlygyny artdyrmakda, keselleriň öňüne alyş, anyklaýyş hemde olary bejermegiň netijeli usullaryny saglyk goraýyş tejribesini ornaşdyrmakda, döwlet we jemgyýetçilik işinden gazanan uly zähmet üstünlikleri, ilatyň saglygyny gorumaga öňjülik goşunluklar üçin hemde olaryň uzak ýyllaryň dowamyny çeken halal we ihlasly zähmeti, ýokary hünär ustatlygy nazara alynıp, şeýlekem Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty işgärleriniň gün münasibetli eýe boldular. Gahrman arkadamyzyň başlangyçlary netijesinde ýurdumyzda kabul edilende şu ýyl 30 ýyl dolan saglyk döwlet maksatnamasyna hemde beýleki milli maksatnamalarda bellenlen işleri ýerine ýetirmek arkaly hormat prezidentimiziň ýol başçylygyny we tagallalary bilen halkymyzyň sagdyn, awadan we bagtyar durmuşyny üpçünetmek wezipesi döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryň bir köpmünde kesitlendi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamly milli mirasymyzda. Bu ulgamda köp ýyllaryň dowamyny toplanan oňyn tejribe hemde lukmançylyk ilminiň häzirki zaman gazananlaryna daýanyp, ötüşleriň täze belentliklerini çykarmak uğrunda uly işler amala aşyrylýar. Saglyk goraýyş edaralarynyň arasynda halipa şägirdlik ýörülgesini esaslanan netijeli hyzmatdaşlyk barha kämilleşdirilýär. Hormat prezidentimiziň başçylygyna, gahrman arkadamyzyň howandarlygyny gurmak, döretmek, agzybirligi jebitleşdirmek ýörülgesini esaslanan ýurdumyzyň lukmançylygy milli mirasymyzda saglyk goraýyş ulgamynyň köp ýyllaryň dowamyna toplanan oňyn tejribesini lukmançylyk ilminiň häzirki zaman gazananlaryna daýanýar. Medallary we hormatly atlary eýe bolan ulgamyň işgärleri özlerini bildirilen şeýle uly hormat üçin gahrman arkadamyza hemde arkadar gahrman serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Hemde ýurdumyzyň saglyk goraýyşyny mundan beýlekde ösdürmek, ýaş hünärmenleri taýýarlap, milli lukmançylygymyzy halkara derejesinde barha kämilleşdirmek uğrunda geljekde de tagallalaryny gaýgyrman zähmet çekjekliklerini inandyrdylar. Halkara maslahatyna gatnaşan ýurdumyzyň hyzmatdaş birnäçe daşary döwletleriniň wekilleriniň çykyşlary täsirli boldy. Daşary ýurtly alim lukmanlar çykyşlaryna saglyk goraýyş, bilim we sport berkarar döwletiň täze ýamyny galkynyş döwrüne atly halkara serge we ilm maslahatyna gatnaşmagy çagyrlandyklar üçin gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Olar parahatçylyk we ilalaşyk ýurdu bolan güneşli Türkmenistana ozalykyn birnäçe gezek gelip görendiklerini, her gezek gelenlerini Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatyň gözelliginiň, türkmen halkynyň mehmansöýliginiň we milli medeniýetiniň öz boluşlugynyň haýran gallarýandygyny aýratynda ýytydylar. Soň orada mehman lukmanlar saglyk goraýyş maksatly halkara forumuna gatnaşmagy çakylyp, bu ýerde bildirilen mehmansöýlik we mehirli dostluk ýagdaý üçin köp sagwyrsyny aýtdylar. Şunun bilen baglanykda saglyk goraýyş ulgamynyň halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge we saglyk ulgamynyň häzirki döwrüň ähli meselelerini çözmäge özara alalaşykly we jewis hereket etmek uğrunda tagallary birleşdirmäge gönükdilen täze çemeleşmelere üns şekilli. Çykyşlarda sagdyn durmuş ýörelgelerini wagt etmek, ýürek damar keselleri bilen baglanykda kardiochirurgiýa lukmançylygyna wezipeler çözmek, gan damar hirurgiýasynyň meseleleri, görüş fiziologiýasy we awatda giňişligiň durluk geçildi. Şeýlekem ilkinji lukmançylyk kömegini bermeň usullaryny kämilleşdirmek, maşgal lukmanlar institutyny ösdürmek, ýylaty hödürlenilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hiýelini we görnüşlerini artdyrmak, bejeriş şifahana idaralarynyň işini hasy gowlandyrmak, lukmançylyk ilmi bilen tejribeniň özara baglanyşygyny berkitmek, lukmanlaryň hünär derejelerini ýokarlandyrmak, saglyk goraýyş ulgamynyň kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek, Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ulgamyny mundan beýlekde döwür wagtlaşdyrmak barada esas wezipeleriň hatyryna durýandygyny ýytaly. Türkmenistan bilen daşary ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlygyň ösdürmegine uly orunda işlidir. Ýoly goýulan we barha ösdürilýän gatnaşyklar häzirki döwürde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamyzyň hemde döwlet başçymyz arkadaly gahrman serdarymyzyň insanperwer başlangyçlary, açyk gapylar daşary siýasaty netijesinde döwür wagt derejede ösdürilýär. Munyň şeýledigin bir taraplyk ýoly bilen önemli öňe barýan
Garaşly Türkmenistanyň we hyzmatdaşlaşar döwletleriň arasyna geçilýän halkary derejeli çäreler, durly forumlar, döwlet we resmi derejeli iş saparlary, özara tejribe alşmak ýörelgesine esaslanýan geňeşmeler we beýleki işler dol tasdiqlaýar. Mälim bolşýal berkarar watanymyzda enäniň we çağanyň saglygyny gorumakda hem halkary derejesinde özara tejribe alşmalary geçilýär. Çünki çağlaryň bagtyar we awadan durmuşyny üpçün etmek, durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurdur. Ýaş nesliniň beden we ruh taýdan sağlyşykly ösmegi, olaryň döwri wagt bilim almagy, terbiýelenmegi we münasip diýinç almak üçin ähli şertler döretmek ara alyp maslahatlaşmalaryň esas ugurlarynyň biridir. Bu ugur milli bilim ulgamyny ösen döwletleriň derejesine çykarmagyň binýatlygyny düzümine ýeleýär. Şu maksatdan ugur alınıp, bilim ulgamyny ýzyderli döwri wagtlaşdyrmagy, öňde barjy enjamlar bilen üpçün edilen täze bilim edaralaryny, okuw kitaplaryny we gollanmalaryny taýýarlamagy hemde neşir etmäge, bilim bermek ýeşine täze tehnologiýalary ornaşdyrmagy, bu urda iň gowum golumçylyk tejribesinden peýdalanmagy gönükdirilen özgertmeler üstünlikli durmuşa geçilýär. Giyin gerimli özgertmeleriň çäklerini tutuş ýurdumyz boýunça köp sany sport ýesalary, stadionlar, atçylyk sport toplumlary, awtodromlar, tenis meýdançalary, suwda ýüzmek üçin howuzlar, döwrwap sport toplumlary guruldy we gurulmagy dowam edýär. Olarda beden terbiýe we sport bilen netijeli meşgullanmak üçin ähli şertler döredilýär. Bularyň ählisi sagdyn, bilimli, giyin gözetimli, ruh bilen zähmetseýär, watansöýçilik we ynsanperwerlik ýörelgilerini ygraly nesil terbiýelemekde uly üstünlikler gazanmaga ýardam berýär. Maslahatda çykyş edenler, şol sany daşar ýurtly awrely professor Lukmanlar, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyz hemde hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza dünýä derejesinde uly gowrumly şeýle forumyň geçirilmegine ýardam berýänlikleri üçin tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Maşgala da döräp bilýän düşünşmezligiň öňüni almak üçin näme etmeli? Ýa-da maşgala da döräp näsazlygy, birek biriň göwnüni degmezden näde waradan aýryp bolar? Onda psikologlaryň teklip edýän bir formulası bar da, tertibi. Hormatly izleşler, egerde siz maşgala durmuş bilen bagly dürli soraklaryň jogaplary bilen tanışmak isleseňiz, 0530 gysga belge 801 san belgesini ýazyp SMS soratsaňyz, bu arada görüň berýän gepleşigiň dolu görnüşiniň internet salgasy siziň telefonuňyza gelip boşar. Rysgul Paýdarlar Täjerçilik banky şahsy taraplar üçin internet bank we mobil bank hyzmatyny hödürleýär. Bu hyzmat arkaly müşteriler öz hasaplaryny öz başlyk dolandyrmak. Bankyň, şeýle hem beýleki banklaryň müşterileri bolan şahsy taraplaryň bank kartlaryna hemde hasaplaryna pul serişdelerini geçirmek, adatça köp bolanylýan tölew tapşyryklarynyň nuskalaryny almak hemde şol nuskalaryň esasyna täze tölew tapşyryklaryny döretmek, müşteriniň öz hasaplary boýunça galanylaryny we hereketlerini görmek we çap etmek, garzlar we goýumlar boýunça maglumatlary görmek we olary dolandyrmak, bank tarapyndan iýerilýän maglumatlary almak, bank bilen habarlaşmak we sorag jogap alşmak, daşary pullarynyň kymmetini görmek ýaly mümkinçiliklerden peýdalanyp bilýär. Rysgul Paýdarlar Täjerçilik banky elmadama seniň hyzmatyňyzda.
welkim gadyrly dawara gatnaşjylar. Salam, hormatly Saglyk Goraýyş ulgamynyň işgärleri. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman serdarymyň şäkset gollaw himaýetleri netijesinde ilatyň jan saglygy ugruna alınıp barlayan işleri hasy ösürmek, sagdyn jemgyýeti kemala getirmek ugruna giň möçberli işler alınıp barlaya. Ýurdumyzyň Aşgabat, arkadaş şäherlerine hemde welaýatlaryna öňdewarjy tehnologiýalar bilen üpçün edilen saglyk maksatly döwürwap binalar ýigderli gurulyp ulanylmaga berilýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, halkara parahatçylyk we ananşmak geleniň şöhratly wakalaryna beslenen berkarar ýurdumyzda bagtyar halkymyzyň toýlary ulaşýar. Anha bugun bolsa Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we derman senagaty işgärleriniň güni ýurdumyzda giňden bellenilip geçilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, halkymyzyň jan saglygy baradaky aladany belend derejelere götürmekde. Saglyk Goraýyş ulgamyny ösürmekde möhüm ähmiýete eýe boldy. Bilşime diýaly şu ýyl gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň kabul edilmegine 30 ýyl boldy. Saglyk döwlet maksatnamasynyň bu döwürde şol maksatnamadan gelip çykýan wezifeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi netijesinde Saglyk Goraýyş ulgamyna ägirt uly ösüşler gazanyldy. Hormatly Saglyk Goraýyş işgärleri, gaderli watandaşlar, şu ajaýyp pursatda Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman serdarymyzy, ähli Türkmen halkymyzy, Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we derman senagaty işgärleriniň güni münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman serdarymyza berk jan saglyk, uzak ömür, bagtyar halkymyzyň awadan durmuşyny üpçün etmekde alyp barýan döwletli işleriniň elmi damary waşlyklary weslenmegini tüýsüregimizden arzu edýäs. Gaderli watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, häzir bolsa Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we derman senagaty işgärleriniň güni münasibetli medeniýet we sunugat işgärleriniň taýýarlan bayramçylyk konsertine başlaýar. İl saglygy, ýurt baýlygy, edebi aýdymsazly kompozisiýa. Ýerine ýetirýärler ýurdumyzyň teatr artistlary hemde galkynyş folklor tans topary. Üzärlik, saglygy gollayjy, näsaglygyň öňüne aljy teriş tökmünde bellidir. Melhem toprağymyzda bitýän bu ösümlik hakynda aýdylýan rowaýatlar örän köp. Halkymyzyň üzärlik bilen bagly döreden däp desurlarynyň özüni sakasy saglyk diýen aýtgyda jemlenendir. Üzärlik haýra we şowlulyga ýol açýan güýç bar diýen anam gadymy döwürlere degişdiler. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitabyndan bir atanyň ýalňy dogly sowda etmeklik hyýaly. Şoň üçin uzak ýola kerwen gurap giden çagy ýolly owaň tebigine baryp şeýle diýär. Tebi waga, ähli derde em bolajak dermany sen. Hökman maňa tapyp berdi, meni bir ak ýola sal sen. Uzak gitmeli ýolumyz, birden näsaglan çagymyz, dertli janlary em bolsun tapyp beren dermanlaryňyz. Dinle meni, kulak assa. Sen şu ösümlüğü tanaýanmy? Üzärlik, sen bar derdiňe em boljak şu üzärlikdir. Bir desse ýyl ýanyň al. Kelläň agyrsa da, sowukdasaň da ony tütetip gez. Şu tüsseden demal. İyi biçen dadyň yaramasa janyňa
Üzerliň dänesini atyp goýber aglyma. Üzerliň tüssesi alar wagtynam gorar. Gözden dillenim gorar. Söwdagam şogly bolar. Men dinleseň ine men wesiyetim sana. Sen onu görýän närsin? Üzerliň her yapragyna, gülünne, dänesine perişt oturýandyr. Uzak yola gidende üzerlik yanında bolsun. Yüzerlik işitirýändir. Teliğin sözlerin ol makul bilip, üzerliklerden desseläp alıp, bekçe edip onu horjunna sally. Üzerligim belaweterden gora. Secde edip adyny toga veden ilimez. Görüň, gelipdir bugün biziň parawirimiz. Halkyň ýüregine keramat bolup ýören secde gähi parawirimi. Tebipçilik edip ilim günümi saglygyna emedenleň birimi. Derman otlaryň adyny arşa götürdüňiz bugün. Saglygyňa peýdasyny dünýä getirdiňiz bugün. Ruhumyzy şad etdiňiz. Bu sancımyň ýokdur çägi. Alkışlaýar sizi bugün. Secde gähiň parawiri. Saglyk sagdynlykda watan güller. Şöhra şanı hasam arşa galanlar. Saglygyň atasy ol Lukman Hekim bugün bizi alkışlama gelendir. Lukman pederinden alan yolumu edýärsiň dowam. İl saglygy, yurt baýlygy bolup ilkinji aladan. Saglyk diýmek bagty ömrüň. Sagdylykda geçýär döwrüň. Saglygyny berkitmäge sallyrýan köşük binalaryň has bagtyar edýär göwnüň. Özüňiz Lukman arkada. Sagdyllyga şan arkada. Ajaýyp kitaplar ýazyp elime ayan etdiňiz. Halkymyzyň saglygy üçin derdine derman etdiňiz. Şan şöhratly bu berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyş döwri. İnsan saglygy barada alada bizi buýsandyrýa, joşdurýa göwni. Täze eýýam bilen galkynýar watan. Täze ösüşlerimiz bedew wadyna. Alkış dili, milli lider, kahraman arka dağımız. Alkış dili, arka dağlı, kahraman gerdarımız. Bağtı peşkeş berip halkına yurdumuz besleyer nurlu yalkıma şan şöhret getirýär il gün batına kahraman arkada uzak yaşansın şan şöhret getirýär il gün batına arkadaly serdar uzak yaşansın. Tuğumul parlaýar arşyň deňinde owaly aýdymlar şirwan heninde ýanlanyp dur ýüreklerde kömüller
arkadağı serdarımı yaşansın, yaşansın. Türkmenin baltına ulup yaşansın, arkadağımı yaşansın, yaşansın. Türkmenin baltına ulup yaşansın, serdarımı. Hayran ederdin alemi dünyani, vatan mabasuda bir binyadi. Bak bir taraflık gönlün sadi, kahraman arkada ulup yaşansın. Bak bir taraflık gönlün sadi, arkadağı serdar ulup yaşansın. Tuğumu parlayar arsın deninle, ovalı aydımlar şirvan heninle. Yanlanıp dur yüreklerde kömüllü, kahraman arkadağı serdarımı yaşansın, yaşansın. Türkmenin baltına ulup yaşansın, arkadağımı yaşansın, yaşansın. Türkmenin baltına ulup yaşansın, serdarımı yaşansın. Bahtiyarlık günlerine
da söýgü hatlaryň Görsemşinem yatan eken bukçamda Senin maňa ýa-da söýgü hatlaryň Şeýle bir owadan senin hatlaryň ýylgyryp bakýalar özüňe minde Hem alyp
baktı, yaş güller baktı. Gel açaylı baktı, yaş